Pälwanymyz gyzylja köýnekli keşweri hamsaýy Afganistandan Imperator Herat Milady Jemşidi. Emma garşy elpelgöň alyp durana pälwan, Jemhuriýe Islamy Iranyň pälwany, şeýle bir ajaýyp şowlary ýergä ýetirýän Dumany Güllüdag adylanan pälwany Isa Nazary. Saly Alyryza Pälwanzada. Dumanyň eli. Sat guruldy, Gorkudy berdi Jahan pälwan Gasymy Gasymy Dabere meýdana. Dabere kenara Jahan pälwan, Imperatory Hurasan. Alyryza. Alyryza. Aý Alyryza pälwan. Alyryza Pälwanzada. Gel guşakdan usta. Näme göreşmeýäňmi? Allah ýene duman. Ya Allah.